Şonsoň ondan peýgamberimiň hakyky rehim şefagatdyl bir yumşak mehriban adamdyň bilen soň ýüzüniň haýwatyna teretmedi diye. Ondan näme ýakynlaşyp başlady diye. Rasulullah şoňa haýwatly adam bolan. İbrahim aleyhisselam näme şu wagt köp kişiň gödegine getirýän tet adamlary bardyr. Şoňalyk gödegine getirilen adamlar bolsa. Allah üçin şoňalyk ýököjedi. Älim jahanyň garşysyna çykyp ýököde gödegine getirme olanlar. Ýököde näme diye. Ta Allah iman etýän şeňiz men uruş etjekdi. Ödüm öňlerini çykýar. Barwam näme etdi? Gözleriniň alyny, butlaryny paltalap döwdi. Eň ullarynyň näme gulagyndan paltasyna asyp goýdy. Gelen soňam kim bular Beyt İbrahim diýlenni? Hudaý diýip çagyryp bersiňiz da baryň soran diýdi. Jogap berip bilmeýän bolsa, ya birden jogap berip bilmeýän bolsa Hudaý däli jogap berip bilýänem bolsa, soran diýdi, näme üçin goramadyň diýdi. Ýököjedi eden müjahid peýgamber bolan. Erkek peýgamber bolan. Gayratly peýgamber. Emma bu wagt näme selef diýilýänler, näme pikir etýär? Ters pikir etýär. Oňalyk däl oglanlar. Selefilik ol. Ödüň näme hiley gorkozmak, ya ödüň gowşak gorkozmak däl. Selef bolmaklyk näme? İbrahim aleyhisselam we Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem näme? Ödüňe görelle tutup başarmaklyk. Taýyp. Musulman kapyryň urşgasana çenlik çeken ta bir Allah ibadet etýän. Awal Allah ibadet etdimi? Bu adam bizden näme? Halas. Wa biziň dogon, biziň halas. Te dogonumuz biziň. Şunuňmy? Taýyp. Iýenden näme diýär? Wa hadihi hiyal uswatu allati akhbara Allahu biha qawla. Haqiqy näme Allah öz sözü bilen habar beren görellesi ine şu görelle diýär. Olar näme İbrahim'in görellesi diýär. Mumtahinan 4-nji aýaty. Qad kana lakum uswatun hasanatun fi İbrahim wellezina ma'ah. إذ قالوا لقومهم إنا براء منكم ومما تعبدون من دون الله كفرنا بكم وبدا بيننا وبينكم العداوة والبغضاء أبدا حتى تؤمنوا بالله وحده. حقيقة نعم قرر إنا شو قرر له دي وقرر له نعم إبراهيم عليه السلام قرر له إبراهيم عليه السلام ده وأولولا إيمان edenler de قرر له وعدي أي مؤمن نرث دي نعم قرر له وعدي أولر نعم دي دلر دي قوملرنا نعم إنا براء منكم ومن دون الله كفرنا بكم بالثذن وثذن مسقد نعم وبالثذن وألّه'dan مسقد إيمان etýän, ibadet etýän zatlaryňyzdan pek بالثذن ibadet etýän hudaýlaryňyza kafir, inkar etýärsidiler diye. Ve şunluk bilen biz bilen sizin araňyzda ebeden ömürlük näme düşmançylyk ýigrenç başlatdy. Ve ol täsiz näme bir Allah ibadet etmeklige gelýän şäňidem näme ol uruş, ol ýigrenç, ol düşmançylyk näme ýatmaz diye. Enne bunu açyklap näme diýär Şeyh Fawzan? El-uswa ma'nahu el-qudwa diye. Yani Arap dil taýdan aýtdy. Uswatun hasana diýdi, qudwa diýdi. Qudwa diýmek näme? Görelle diye. Taýyp. Enne näme bu aýatyň başyna gaýtsak has aýdyň bolar. Şu wagtda zamanymyzda näme? Ödüne musulman nip tawhide çağıryanlar, yigrenýänlere. Ve ödüne musulman nip orsi, kafiri, müşriki näme söýýän musulman smoklary degişli aýatlar bilen başlaýar. Näme diýär Allah Taala Mumtahinan 1-nji, 2-nji, 3-nji, 4-nji aýatlarda? Ya eyyuhellezine amenu. Ey iman edenler, la tettehizu aduwwi ve aduwwakum awliya diýär. Men düşmanlarym we öz düşmanlaryňyzy näme özleriňize näme dost, dogon, ýardamçy tutunmaň diýär. Näme üçin iman ady bilen ýüzlerini Allah Taala. Desem Allah'ın buyruğuna amal etýänler kim? Mu'minler. Emma musulman smoklan içinde kim düşübilýär? Musulmanlar arasında munafık bolubilýär. Şunuňmy? Emma mu'min gatlagyna ýetenler içinde ya munafık tapylmaýar. İhsan derejä ýeten musulmanlar içinde munafık ýok. Mu'min derejä ýetenler arasında munafık ýok. Munafık kimin arasında bolýar? Muslim diýilýän pes gatlagyna. Şoň üçin Allah Taala diýenni edip gaýtaranyň gaýtýanlar kim? Mu'min derejä ýeten, hakyky mümin musulmanlar. Şonlara ýüzden Allah Taala näme diýär? Ya eyyuhellezine amenu la tettehizu aduwwi ve aduwwakum awliya. Ey iman edenler diýär. Siz tutunmaň men we öz düşmanlaryňyzy özüňize dost edip, ýardamçy edip, tulquna ilayhim bil mawadda. Olara söýgü mahabbet berýäňizmi diýär. Tulquna berýäňizmi olara söýgü mahabbet diýär.
Yani doğonluk atnaşıklarımız diyen mal ya bu doğoncuğum diyen mal ya bu falaniyim diye. Olara sevgi muhabbet qow atnaşıklar berýäňiz mi diye. Allah Teala ýazgyr aýtdy. وَقَدْ كَفَرُوا بِمَا جَاءَكُمْ مِنَ الْحَقِّ diye. Olar size gelen rada, size gelen hakka kafir bolurlar diye. Näme üçin orta söýýän? Ya näme üçin ýewreý söýýän? Ya beýle kafirler söýýän diye. Ya beýle müşrikler söýýän diye. Size gelen hak rada olar kafir diye. Sizin Allah'ınıza ananaklar. Sizin peýgamberinize ananaklar. Sizin dininize ananaklar. Size düşman saýýarlar. Ellerini gözlerini oku bolsa atjaklar. Şu zatlardan soňra näme üçin olary näme? Gowluklar etýäňiz diye, gow gatnaşýaňyz diye. Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum wa peýgamberi we sizem ýurduňyzdan çykardylar diye. Dogry däme? Peýgamberimizi we ona iman edenler müşrikler nereden çykardylar? Mekke'den çykardylar. Näme üçin çykardylar? Näme günahlar bar diye. Sorak bermeli bu ayetler okamyzlar. Sorak bermeli öz aramyzda. O müşrikler Rasulullah'ni we müminleri näme üçin çykardylar Mekke'den? Erwed adamdylarmy? Ýok. Günahları vardymy? Jenayetleri vardymy? Ýok. Näme üçin çykardylar? Allah iman etdiler. Şoň üçin çykardylar. Zina etmellerlidiler. Riba etmellerlidiler. Fütürlük etmellerlidiler. Ecide ganym bolmallarlidiler. Allah ikilik etmellerlidiler. Arak içmellerlidiler. Gowluklar bilen zinatlanmaly, erbetliklerden saplanmalydylar. Şu zatlar şunem näme? Ýurtdan çykardylar. Tayyip şu adam musulman oglanlar, musulman halklar. Näme? Musulman diýen ýurtlaň özlerine musulman ya özlerine musulman diýen halklar arasynda näme? Hicret etmeklige sebäp bollar. Näme tezawar bollar? Hicret edip gaýtdylar. Ýurtlaryny taşladylar. İllerini taşladylar. Näme üçin? Hicret etdiler. Şolaň içinde de biz elhamdülillah Allah Teala öz ýanyna näme? Kim hicret niyeti bilen çykanmaly, hicretini kabul etsin Allah Teala. Ve lillah Allah'ın arzalygy üçin näme? Hicret edenlerden bolsun. Taýip bizim ödümizde sorak bermeli. Oglanlar biz inni şeýle erwede adam kap dünýäde. Ha? Biz hicret etdik. Näme üçin biziň hicret etmekligimizde näme sebäp boldy? Näme etdik bizim? Peýgamberler we ashablar eden zat etdik. Adamlar bir Allah awada edin diýildi. Dogry dämi? Allah'dan başga zatlarga çokunmaň. Öz eliniz bilen ýasap onu Allahlyk derejesine ýetirýäňiz. Alajadan peýda ýok, gözmonjukdan peýda ýok diýildi. Ana Allah näme? Rahmet kapysy açyk, toba kapysy açyk. Näçe sorasaň Allah'ın genji hazinesi mülkü mizana. Näme gerek bolsa Allah'dan sonra derdi iýereniň näme dermanam Allah'da. Derdin ollum ona dermanyn Allah'dan sonra diýildi. Özüňe musulman diýen bolsaň, musulman sözüniň talap etýän zatlaryna geldi. Özüňe mümin diýen bolsaň şu imanyň senden näme bermeli miwelerini çykar diýildi. Uýanym Kur'an diýen hakykatdan Kur'ana uýan bolsaň näme diýildi? Kur'ana geldi. Özüňe Muhammed ümmeti diýen bolsaň Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine gel edenini et gaýtarlan gaýt diýildi. Şoň üçin näme düşünmeli? Näme düşünmeli? Ýankyda. Näme üçin siz olara söýgü muhabbet berýäňiz diýen? Näme üçin olar gowy görýäňiz diýen? Yukhrijuna ar-rasula wa iyyakum. Olar sizi peýgamberiňizi we siziň näme? Sizi ýurduňyzdan çykardylar diýen. Dogry dämi? Näme üçin? Indi ýanky sebäbini aýtdy, jenaýatyny aýtdy. Näme üçin peýgamber ýurdundan çykaryldy? Eziyet berildi. Näme üçin ona iman eden ashablar näme? Hicret etdiler, ýurtdan çykardylar. Şu zatlar bilibem, şu zatlar eden kafirler siz näme üçin söýýäňiz diýen. Tayyip, bizim ýurdumyz basyp alan kim oglanlar? Kafir orslar dogry dämi? Hristiýany, ateist, ýewreý. Näme üçin indi şolar söýülýär, oturup pikir edilmeli. Türkmen oglan görýän näme? Gynanýan. Näme gynanýan? Döşüne Rossiýa diýip ýazylygy näme? Futbol kol çykýar. Şo Rossiýa däm sen diniň depele. Şo däm dinimiz depele. Namusyňa degen şo dämi? Sen gözüň alynna näme ata babaňy, mollaň, ahunyňy daňyp, gözüniň alynna sen baçyňy zorlan Rossiýa dämi? Ine sen gelip döşüňe Rossiýadan ýazyp daňya. Da näme döşüňe Rossiýadan bilen näme? Futbol kolu Michael Koça çykýar. Özüňe näme? Ata babaň dinine gelen sakally musulmanlar görüňde näme? Äsgermeslik bilen nejis göz bilen seretýär. Emma sen dinini depelep, namusyňa degen kafiryň şeklinde gedýän näme?
medeniyetli ösen arasdaçyl saýan. Sen yalaňaçlanyp kapyrlyň tarapyndan yalaňaçlan namusyna degilen näme? Inne bir uyaňa meňdejek bolup hijably getse näme? Yigrenýärler, hijab giýýärler, Wahabi müşgil diýerler. Emma näme? Sen namusyň depelen kapyryň näme? Yalaňaçlap namusyny ýitirip depelen näme? Kapyr ganjyk heleylerine meňdeýän namusyny ýitiren türkmen gyzlar näme? Mini ýupgaly ýarym yalaňaç göreniň aşagyna girip näme? Zina etýänlerden näme? Gowar ýalar, ösönmüş, ötýämişler. Şu gyzlar türkmeniň geljegimiş, arkasyna kakýarlar. Beýle gyzlar näme? Şolary göreli tutunmalymyş. Allah Taala aýdyp otyr. Näme üçin şeýden soňlar siz olary söýýäňiz diýär. Taýip beýle çeçen musulmanlar näme üçin ýigrenilýär? Näme üçin ýigrenýärler? Çeçenler näme etdi? Ors sen ýurduňa gelende sen ata-babaň eden wadyny etdi. Onna çeçen ýigrenilýän bolsa, näme üçin onna ata-babaň taryhyny ýazanmaly hökümler? Ata-babaňa ýigren. Ata-babalarymyz Wahabist ekenni. Ata-babalarymyz terror ekenni. Demokrasiýadan ýygaly eken biziň ata-babalarymyz. Demokrasiýany erkin pikirli kabul edibilmänler. Orslar bize näme medeniýet synygyny paýlaşmana gelende biziň ýygaly demokratik düşünjesiz pez ata-babalarymyz Wahabiligine de terrorlygyna dip näme biýüne biziň üstümizde näme gowluk bilen gelen orslary ýigrenip garypdyrlar diýen taryhyny ýazdy. Näme üçin taryhda näme Osmanlılar, Selçuklular, Memluklular, Göktepe'de şehit bolanlar, ödem şu wagt bir şehit zatip gurrunga näme bolly Wahabist terror. Ödere näme Göktepe'de şehit bolanlar. Näme üçin şehit boldy Göktepe'dekiler? Din üçin şehit bolmadymy? Ya Nevit Gazi üçin şehit boldymy? Din üçin şehit boldy. Tayyip şolaň şehit bolmaklygyna kim sebäp boldy? Sen şu wagt söýýän kapyr orsun şehit boldy. Şoň üçin näme sen näme musulman ata-babaň näme şehit bolmagyna şu wagt näme türkmenden söýýän näme kapyr ors sebäp bol. Näme üçin inni sen ata-babaň eden o wanlara inni ýigrenji, we sen ata-babaň eden şey näme çeçenler ýigrenji, we sen ata-babaňy garan dinini depelen orslara mende näme sana söýgüli bolýar. Bu zatlar näme aňlatýar? Biz dinimizden çykman hakykatda näme öz milletimizden hem çykypdyr, düşündiňmi? Diňe şu wagt türkmenler pikir etýän dininden çykanlar etýär. Türkmenler dininden näl. Hatta türkmenler kimliginden çykypdyr. Özüniň şu wagt näme kimdigini bilenär. Hakykatda bir adamyň kimlik gany şu damaryna akýan bolsa, türkmen gany, musulman gany näl. Hatta türkmen gany akýan bolsa, şoň gany näme itermeli? Şo orsy ýigrenmeklige itermeli. Şo çeçenden aqidasyny, owanyň aqidasyny kabul etmeýän bolsa näme? Atasynyň gany ýatan düşmanynyň garşysyna uruş eden üçin şo gany näme itermeli, şo çeçen söýmekligi, ya owan söýmekligi. Enne bilen kitersine gitýär. Manysy näme? Dine däl, hatta damaryna akýan türkmen gany malmanlar üçin. Taýip kimiň damaryna iman, türkmen gany akýan bolsa kim saýlýanny? Halkyň, ýurduň düşman saýlýan üçin. O nadan akmak halkam näme bu gurrunlar anan ýardanym näme o gatlagy näme ýigrenip bu gatlagam söýüp gelýär. Hakykatda bu zatlar näme tersine urunmaly. Şoň üçin Allah Taala näme käbir mukmin musulmanlardan näme kapyrlar peýdasyna bir kysany hereket edilerine ýazgaryp näme diýär. Yukhrijuna ar-rasula we iyyakum. Näme üçin olara kömek berýär? Näme üçin käbir meselede näme ýigrenip bilen wak ýa söýgü wa olar käbiriňiň kalbyňyzda. Rasuli sizin peygamberiniz o sizi ýany garyp ýurduňyzdan çykarmadylarmy diýär. Ve näme günäňiz bar diýär? En tu'minu billahi rabbikum diýär. Sizin şundan başga günäňiz hem ýokdur diýär. Bir Allah näme Rabbimiz diýip iman etdiňiz diýär. Bir men Rabbim Allah diýdiňiz diýär. Şoňa düşmançylyk edip, şu eden zadyňyz hem günäh saýyp näme etdiler diýär, sizi ýurduňyzdan çykardylar. Şu wagt näme hicret eden musulmanyň hem hakynda şo. Bir Rabbimiz Allah diýilen üçin näme düşman saýyp gysyp iň soňunda näme ata-watana o ene toprakdan gitmeklige näme sebäp boldular. İnşallah wagt geler näme Rasulullah Mekke'ni alşaly o ýurtlaram alynar inşallah. Biz alar, oglumyz alar, agtymyz alar. İnşallah şekimiz, şübhemiz ýok olan alınjak. Näme diýär? En kuntum kharajtum jihadan fi sabili we ibtiga'i mardati. Inde näme? Näme diýär Allah Taala? Siz hakykatdan çykaňyzda diýär, hakykatdan hem çykaňyzda men ýolumda jihad etmeklik üçin çykan bolsaňyz diýär. En kuntum kharajtum jihadan fi sabili. Siz inne hakykatdan men ýolumda jihad etmeklik üçin çykan bolsaňyz.
وابتغاء مرضاتي ومن سذن راضي والمقلوب إثلاب تشقن مرضان ذي تسرون إليهم بالمودة فنخان خالة قذلين خالة أول ركاب خبر لرتيان المديا مسلمان رضيان مرجك ذات لرتيان المديا نعم شن قذلين اتيان دي وأنا أعلم بما أخفيتم وما أعلنتم يا إيمانة مدن مديا من ثين قذلين لك أشياء لك اتيان ذات لنغ بليان لك مديا من بليان سيد قذلين لك تآم إدن أشياء لك تنام إدن من بليان يعني شراتlar edip duranlarının sonum aklını işletmen nedip olur ama olur peyda İslam'a Müslümanı ziyan verecek zatlar ettiğiniz diye. Ve men yef'alhu minkum faqad dalla sawa'as sabil. Kim şu zatlardan sonra şu zatları etsen ama olayım hak yollan sawa'as sabil doğru yollan hak yollan ama adaşan adamdır diye. Çıkan adamdır diye. İlâ kavlihi Teala tamam nâme süferli ayetlerin son hayıftada geliyor. Kad kâne lekum usvetun hasene fi İbrahim. İbrahim'de ve ona iman edenlerde govgorullu bolmadı mı size diye. Olur nâme size ve sizin iman ettiyen zatlarını da biz kapır ve düşmançılık ilan ettik dediler diye. Sizem şonğala düşmançılık ilan etmeliniz diye. Şonu gorullu tutunmalınız diye. İslam'a ziyan kapıra peyda verecek zatlar etmelleriniz diye. Kim şonu etseden ama eyyem ol adam sevâ sebil doğru yolun hak yolun ama ağdaşan çıkan adam diye. Hakiki tevhid namine yan kaydılanlar. Hâzâ huve tevhid yani hakiki tevhid şey. Ve hâzî hiye ibadetullah hakiki Allah'a vadet etmek ana yan kıraatlar. Ve hâzâ huvel kufru bit tağut hakiki kafırı yigrenip kafırı tağut terk etmeklik ana yan kıraatlar etmeklik. Ma yekfi enneke tegûl ana ekfuru bit tağut. Yani nâme dine men kafir yiren yani terk etyen diyen sözün yetene amal etmeli hukman. Walakin la tunaffiz hada fi af'alik. Dilinde diyen yani la tunaffiz amala asran diye amallanda. Amal yüzünde iş yüzünde neden diye. Dil yüzünde doğru iktaba mı diye. Dil yüzünde doğru kasete de çıkarıyor. Ama iş yüzünde eden diye. Ve la ta'taqidhu bi qalbik ve yura'un anana dille diyen o kafir kafirlik haram bada. Dille diyen şu arada şu oturan alqas Türkmeninin for orf aqloqlay diyen böyle. Gidibem näme? Orf haram dost öyle gelenne näme? Yetişen qıydını ya da gelinini näme kafirın önüne hizmet ettiriyor şunu. Orf kim deyden haramladır aqloqlay diyen böyle kafir diyen böyle. Öyle getiribem näme bilaraq çiya. Ondan ervedem näme heleyine şoňa hizmet ettiriyor. Öýüne nahar goýduruyor. Çağalarına näme zat saşa gelipdir. Barın salamlaşyň diýdiren böyle. Zat saşa ama ondan o. Haram da ol kafir şunun mu? Tayyip dema ve yururun. Fehada la yekfi. Yurakta ananmasan iş yüzüne gorkalmadan ona dilla nama men kafir yiren yani eytyan beytyan diyenin nama yetenak. Enne